Onkilenji jelese terjimeýi Kuranymyzdan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillahi vel minne bu gije terjimeýi Kuran gijemiz. Türkmenleň öz gadym nakly bar. Gerekli daşyň agramy ýok diýýär, şeý dälmi? Şu wagt her haýsy bir taýfadan, haýsy haýsy bir tireden türkmen bir zat bolsa, elbetde ony poçta mikrofona aýtmak gowy däl ki. Gawrajyga-da aýdaýyn-da, ýanbaşda köhürde göz çakşanak diýýär. Ýanbaşy köhürde-de çakşanak diýýär türkmen bilýäňmi? Emma ol zat ki bizi bir-birine ýakynladypdyr. Waleýkim salam. Geliber. Elhamdülillah. Sagman gelýäňmi? Ýagşymy hal? Oturyber şurada oturan. Rahatça şurada oturan. Şu ortada oturan. Hoş geldin. Ýaplanma bolsa ýaşuraklara jaý beren. Hoş geldin. Otam Şo zat ki bizi bir-birimizi ýakynladygyly ki şoňa biziň erziş goýmaklygymyz öz garny bir doganymyzdan, ýagny gan gatyşyk diýýär-de türkmen bilýäňmi? Şondan-da ýakynrak şo bize edigili. Şondan-da şoň erzişi bize beter kän näme şo diniň gürrüňi. Diýanatyň gürrüňi. Şo zat ki sahaby Resuly Huda sallallahu aleýhi we sellem pygambermizden şony öwrenipdirler. Indi olaň dogan-gardaşlary olara garşy durup, hakga gylyçlap urşupdyrlar. We şol aradaky muhabbeti dini beter göňde bolanlygy derekli, Hezreti Omar razyýallahu anhu öz daýysyny öldürýär. Hezreti Ebu Bekir razyýallahu anhu öz daýysyny öldüripdir. Ebu Ubeýde ibn Jerrah razyýallahu anhu Allah korusun dedesini öldüripdir. Dädesini öldüripdir. We şoňa meňzeş başga sahabalarda. Nämäň muhabbeti bar arada? Diniň muhabbeti bar. Allah Taala iki bizi ýaradypdyr. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem iki biziň pygamberimiz. Şu ara bir muhabbet ýokdy ol binamy din ki oň yzynda näme bar? Ol bir peýda bar, ýa bir güýçli zerer bar. O dünýäň gürrüňi bar-da. Ine kim biz öljek? Otam O tada bir mamla bar, hemişeki mamla. Bir gün dä, bir ýyl dä, ýüz ýyl dä, müň ýyl dä, hemişeki ýaşamaly. Otam şo mähebbet derekli üýşüpdiris. Şo mähebbet derekli gelinýä, gidilýä, habarlaşylýa, muhabbet edilýä we bir-biriňizinden defa edilýä, keplense gyn görülýä. Otam şu hereketler biziň diýanat ýaşaýşymyzy horbar etýär, ýagny miweli etýär. Alyp barýan düzgünimizi beter peýdaly etýän näme? Şu hereketler. Hereket bolmasa suw şu wagt, bilýäňmi? Suw Allah tebarek we taala we ja'alna minel ma'i kulle şeýin haý diýipdir. Her bir zat bilen suw diret. Suw bilen her bir zady diretýär diýipdir-de. Her bir zadyň aňyrsynda suw bar. Şo suw-da suw bolup özi maýy haýat. Hemme zady diretmek diýip şo sebäp Ýene şo suw bir ýerde dursa näme etýär? Porsyýar. Suwy ki maýy haýat özi porsyýar. Ozam şo bolan bizdeki eşrefi mahlugat eger şi nagly intigally bolmasa, hereketli gel-gitli bolmasa, oturyşykly bolmasa, bizde ol roşt ruhany ki biz etmeli, taaliýe ýetmeli, imany taýdan biz roşt etmeli, şol bolmaýar. Bi fezaýy mejazyň eşitmekligi bilen fakat zehin dogrulanýar-da, pikir dogrulanýar. Hä, şu dogry aýtýar, şuň aýtýany dogry diýdirseň bolýar. Emma ki ruh dogrulansyn, amal dogrulansyn, etikat barahym bir gawylanyp, günälerden gaçsyn, ol fezaýy mejazy bilen gaty gyn ýatýar. Şuny bir musulman dogan biri deň uranda, Soň ol şeýle ýagdaýlaryndan habar berdi-de, şeýle, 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 men hem doga-da etýän men, hiç meň perişanym aýrylanak diýdi-de. Men sen doga edip perişanyň aýrylmaýan bolsaň, onda sen bir ýerde oturan bolmaly men diýdim. Sen gitmeýän bolmaly, oturyşmaýan bolmaly, dindar doganlaryň bilen gatnaşmaýan bolmaly. Onda ahun aga meň nokamda muşkil bar diýdi. Men muşkiliň seň şu diýdim. Sen bir ýerde otursaň, hereket etmeseň, Hotby-hot seň imanyň näme etýär? Zeýiflenýär ýene. Şo Allah teberek we taala Ittakullah, Allahdan men Allahdan gorkuň, namaza gaýym dur, aradaňa gaýym dur, zikriňe gaýym dur, günäden göwräňi çek diýip aýtşy ýalak, Allah taala näme diýipdir? Ve kunu ma'as-sadikin diýýär. Dogruçylar bilen hemra boluň diýýär Hudaý taala. Ma'a diýýäni hemişe bolmaly-da. Hemişe şu gawy adamlar bilen oturyşmaly, gawy adamlar bilen oturyşmaly, gawy hanawada bilen gatnaşmaly, ta ki biz imany taýdan, ruhany taýdan näme ösüp başarar ýalak. Om häki öz bilýän zadymyzy edip başarar ýalak, bilýäňmi? Öňde bir näçe däne taýmyl sürýän, indi bu aşak bakaly ulakan ulakan taýmyl diýýän, ondan bätäki başga bir zat diýerler, ondan bätäki başga bir zat diýerler. Biz ýokary bakan adam biz hemmesine taýmyl diýýäs biz. Hemmesine balyk diýýäs biz. Bular balyga başga bir zat diýerler, oňa jally diýerler, oňa kebir diýerler, oňa başga bir zat diýerler. Biziň ýanymyzda hemmesi balyk. Ha, ýokary bakada. Olam ýaňkylar taýmyla münüp, aý şu garam kaky gaçşanda münüpdirler, maksada gitjekler. Olam zorla mowçda gelip bar, taýmyl beýläk şeýläk, beýläk şeýläk. Olam şonda nobaty ýaňkylar parusyny, türkmençe näme diýerler paruwa? Çap çap. He? Çap diýerlermi? Hawa. Şo şo çapy wura, wura, wura daň atypdyr diýä. Daň atdy ýuwursa diýä, öňki duran ýerinde dur diýä. Taýmyl daňyryp içip bileýlik diýä. Palança metr bilen bu-da mowç urup duran nirä gitýän walla, gideni akmalla bilýäňmi? Şony bilmäpdir-de. Şo duran ýerinde duranlar ha. Hom biz-de şu wagt öz haýaty zindigimizde şu hereket etmeseň, duran ýerinde dursaň, Ykbal Lahyr rahmetullahi bir beýt şeri bar eger ýadyma düşse. Der talep kuşo medeh damene umid zedest diýýär-de. Der talep kuşo medeh damene umid zedest döwleti hest ki ýabi sererahi gahi diýýär-de. Käwagtda ýoluň ugruna geçip barýarka bir adam näme tapaýar ki ol algyr guşlar bar ahy bahal guşlar görseň çolanyp ýatyr bir ýoldan geçip barýar. Gyzyl-da tapaýanma, kümüş-de tapaýanma. Hawa. Der talep kuşo medeh damene umid zedest Döwleti has ki ýabi sere rahi gahi diýýär. Hudaý Taala näme berjegi belli däl. Şo taýdan otam hadysda gelýär-de, Allah Taalanyň bir rahmat ýeliniň ötýän wagtlary bar, şoňa ony özüňiz goýuň diýipdir pygamberimiz. Rahmat ýeliniň has ötýän wagtlary bar, ikinden soňram, ertir namazdan soňram, ertir namazyň özi tähejjüt wagtynda bilýäň, juma günleri. Şol rahmat ýeliniň öwünde özüňi goýup-da barahym haýsy birini duşurasaň, Şol bar ahym, Allah Tagala biziň dünýämizi ahyreti şoň berkesinden abat etjek. Oň şo taýdan aýdylýar-da, ki bet doga etmeli diýilýär oglan uşaga. Şu şo dogaň kabul bolýan wagty bar. Çe sen haýyr doga et, çe bet doga et. Bilýäňmi? Oň türkmen ýymrylan, palan eden, bilýäňmi? Şoň yzyna şol dogry şo wagta düşse bar ki Allah Tagalanyň rahmatynyň ötýän wagtyna sen öz eliň öz oglanyma betbagt edýärsiň, soram nirden geldi-ka diýip bar başagaý bolup dur, bilýäňmi? Otam şo taýdan şo taýmaly Yzyny çözmeli, paru gurmaly, çap gurmaly, barmaly ýere barmaly, ki kemali hemneşin der men eser kerd, wegerne men haman hakem ke hestem da. Siz Hafyz Ýolma diýip gelýäňiz, Hafyz Ýolma-da nagadar odun döwüpdir, nagadar dagdan dagyň içine gidipdir, nagadar dide çöküp bar ahim, zähmet çekipdir-da bir mukdar şeýdämi, şu ulakandan ulakanlar görlüp bir zat öwrenilipdir-da şeýdämi. Türkmen näme diýýär, giden getirer, oturan nyrh sorar diýipdir şeýdämi. Giden getirer, oturan nyrh sorar diýýär. Onuň şu taýdan inşallah şy nagyl hereketler, zatlar inşallah bizde hemişeki bolup durmaklyk gerek. Ta şo tarabeti imany, imanyň täzeligi, kuwwaty näme etsin bizde bolup dursun inşallah. Bu bareli Kuranyň terjimesine bu gije Sure Bakaranyň 42-nji aýatyndan berdik. Ve la telbisul hakka bil batili ve tektumul hakka ve entum ta'lemun. Ve la telbisul hakka bil batil hak bilen batyly gatyşdyrma. Ve tektumul hakka haky batyrma. Ve entum ta'lemun halinki siz bilýärsiňiz. Hitap bu taýda kimlere garşy indi? Hitap Beni Israililere garşy indi. Ki geçenki jelese şoň dersi geçdi. Beni Israililere garşy indi. Beni Israil kimiň ady lakap boldy? Hazreti Ýakup aleýhissalamyň ýaky lakap boldy. Oňa Allah Tagala olary sylap, çünki olar Medinäniň töwereginde ýaşap gezip ýerler. Üç däne ulakan taýfa bolup ýaşap gezip ýerler. Owalam bulara ähli ketap diýilýär. Musa aleýhissalamyň kowumyndan ketaplary bar, Towrat diýýär. Isa aleýhissalamyň kowumyndan ketaplary bar, Injil diýilýär. Şo zamanyň kafir-müşrikleri-de butperest bolsa özlerine biz Ibrahimi diýerlemişdikler. Biz Ybraýym pygamberiň galan gaçarlary diýip aýdarlarmyşdikle. Oşa suratynda onda-da şol ýehudilere, mesihilere has bir ehtiram goýarlarmyşdikle, sylag ederlermişdikle. O zaman wagtyky jamaada sylagly adamlar bir ýola sürülse, yzyndaky adamlar-da näme etdi şoňa? Sürülmekine sebäp bolýar-da. Allah tebarek we taala şo taýdan şu taýda bar ahym, Bir palança aýat, inäleken şu wagt şu kyrkylynjy aýatdan ta awalky paradan çykýarsyň, ikilenji para girýärsiň, şol Hudaý Tagala şu ýehudilere, mesihilere doly aýdyp durupdyr. Näme? Şola ýola gelse, şola düzelse, Köp adam düzeljek inşallah taala. Onam şolaň bir etýän işi nämişdik? Allah taala şolara ve la telbisul hakka bil batyl. Hak bilen batyly gatyşdyrma diýipdir. Hak diýip nämä diýilýär? Hudaý bilen pygamberiň aýtýanyna. We her kimiň aýtýan kebi Hudaý bilen pygamberiňka deň gelse, şoňa hak diýilýär. Batyl diýip nämä diýilýär? Batyl diýip şoňa garşy durana diýilýär. Men bir zat diýsem, sen bir zat diýseň, her kim bir zat diýse ke, şo Hudaý bilen pygamberiňka näme etýär bilýäňmi? Ters gelýär-de, ters gelýär. Şoňa batyl diýilýär. O zaman Allah Teala näme diýýär? Ve la telbisul hakka bil batyl. Hak bilen batyly eý ýehudiler siz gatyşdyrmaň diýýär. Siz ki haky bilip dursuňyz. Şol manasyn şola pygamberimiz pygamber bolup gelmezinden ýüz ýyl öwünçä şu ýehudile mesihile şoham wede asly ýehudileň makary mesihileň magary nire Suriýe Şam Beýtul Mukaddes o wakaň adamlar da o şo gara çölde gar hurmalaň arasynda Medinäň daşlyk ýerinde şola şo tada näme işleýär şu näme işleýär şola şo tada şola ýüz ýyl dagy öwünçä Şu öz Towratlarynda ki şu Towrat, hany şu Towratyň özi? Inerdeki, şuňa Towrat diýýärler şu durarda. Şu Towraty ki şu Towrat bolup dur-a, şu Towratda şony görüpdirler. Şeýle-şeýle bir pygamber çykjak. Ady näme? Farklit diýýär. Şolaň dilinde. Farklit diýeni ewülnen, Muhammet bar-a, täze tärif edilnen. Şolar awwaldan şony görüp, oňa Mekgäň daglarynyň Faran diýipdirler şu Towratda. Şu Kuhy Farandan çykjak. Şo tada wujuda geljek, soňram hurmalyk ýere göçjek, palan boljak. Şola şygadar şoň hakynda, pygamberiň hakynda agahiler barmyşdyr ki, Allah Tagala näme diýýär? Ýa'rifunehu kema ýa'rifune abna'ahum. Şola pygamberi tanaýarlar, eýni oglan goşajygyny tanaýşy ýalak diýýär. Ýagny şola pygamberimiziň gelmezden öňçe äkinçek goýupdyrlar. Hatda Hezreti Ebu Bekriň äkinçek goýupdyrlar. Hezreti Omaryň äkinçek goýupdyrlar. Şejere şola tanaýarlarmyşdyk ýagny. Şejere tanaýarlarmyşdyk. Emma pygamberimiz pygamber bolup gelende, ondan soňram şolaň köpüsi, ýagny ýüzden 90 dokuzysy imansyz geçipdir şolaň. Nämeden üçin? Iki zat gerekli. Hubbe jah bar, hubbe mal bar diýýär. Hubbe jah diýýärler ady bar, abraýy bar, sylagy bar, hormaty bar. Şo derekli öwe gelibilenak. Ol öz dogan gardaşyndan zadyndan üzmeli la. Şo delekde gelibilenak. We hopba mal bar. Bir is musulmanlaryň aryna girse bu-da bu zeýif jemaat. Oň maly, menaly, şoňa meşwaraky mamlasy, gelgidi näme etjek azaljak diýýär. Şu günki günde öz jamamyzy gözle. Şu wagt Elhamdülillahi wel minna Allah taş hereketi öweklady. Türkmen il arasynda nagadar ha adamda haky düşünigli. Emma öwe gelibilýärlermi? Maňa ogrynça sataşýan ferhengine zatda kän. Hafiz sahip biz bilýäs haky ýöne Näme bolan aňyrda aýlyk bar, hulasa daraň direňlik bar, biz gelibilemzok, bagyşla diýip durlar-da. Biz hulasa ýöne bilýäs diýýär-de. Hobbe näme? Jah bar, hobbe mal bar. Indi olar musulman doganlarymyz. Ýöne şol jaho mal sebäp bolup dur, şondan gelip bilmesinlerine bilýäňmi? Onsoň şu taýda Allah Taala näme diýýär şulara? Ve la telbisul hakka bil batyl. Siz iki haky bilýärsiňiz, batyly şo bilen goşdurmaň. Goşuldyrmaň. We tektumul hakka, haky basyrmaň diýýär Hudaý Tagala. Haky bilip durup durham basyrma. We entum ta'lemun, halinki siz bilýänsiňiz diýýär. Mufti Mehmet Şefi Osman rahmetullahi aleýh diýýär-de, şu aýat dogry şol mes ýehudilere, mesihilere inipdir. Emma dogry bize aýdyp dur şuny diýýär-de ki, biz hem şu günki gün hak bilen batyly gaç gaçdyrmaly däl. Hadi bir zady bilmeýäň dämi? Bilemak diýýär. Bir zady bileňok. We tektumul hakka, haky basyrmaly däl. Bilip durňy baýat aýtmaly ýani. Şol öz musulmançylygymyzda ulakan bir zadyň biri näme? Imanly adamlar, jenneti adamlaryň bir sypaty Wellezine hum bi şehadatihim kaimun. Olar iki şaýatçylyk berme bolsa dim-dik durýarlar diýýär. Sen iki doganyň urşanyny görüp dursuň. Ýa doganyň bilen hemsaýaň urşanyny görüp dursuň. Ýa eneň bilen Hemsaýaň bary zenanyň urşanyny görüp dursuň. Ataň bilen hemsaýaň atasynyň urşanyny görüp dursuň. Ozam ştada görüp durunka tagsyr ataňda, tagsyr doganyňda, tagsyr zenanaňda, tagsyr ogluňda. Inäreke o-da şikaýat beripdir-da. Şygadar Hudaý Tagalaň biziň ýanymyzda erzişi bolmaly, şerigatyň erzişi bolmaly ki öz doganyň aleýhine, öz ataň aleýhine, öz eneň aleýhine baýy şaýatçylyk bermeli. Hadysada Ýagdilu welew kana za kurba diýýär-de. Adyl boluň, awil walideýn, eneň-ataň bolsun diýýär-de. Wal akrabin, ýakyn familiň bolsun diýýär. Adyl bol diýýär. Oň şu taýdan mana ahym, şu beter bir möhüm zat. Dogry, olaň haky inipdir. Emma şu günki gün bizde. Görüp duň dagy, görüp duň, falany falanyny urdy. Sen-de görüp duň, ertir gün şaýatçylyk etýände aý diýip dursaň, ine äýni şu ýehudylaryň sypaty şi. We tektumul hakka, haky basyrmaň. We entum ta'lemun, halinki siz bilýärsiňiz diýýär Hudaý Taala. Bilýärsiňiz diýýär. Bu diňe türkmen il aramyzda şu bilip durup basyrmaklyk aý etmer diýip dur-da. Hatda bir ulamalaryň hakynda aý bilip etýän nedir diýýär-de bilýäňmi? Bilmän etýänmi? Ha, ýok, bilip etýänler bar, inäle kem mesal. Kuranda özde Kuranda eger lefzi terjime etmişi ýaňky serç etseňiz bar, we hum we hum bar ahy. Ýabşygyl ýap. Waw hum we hum toram ýa'lemun. Şuny vursaň, öňüňden bar hem 7 däne aýat geler. Manasy näme? We halanyňka şola bilýärler diýip. Näme bilýärler görä? Hudaý size näme diýýär? Efetetmeune en yu'minu lekum. Siz tämäkiňiz tämäkin bolýarsyňyz. Siziň hantamaňyz bar ki şu ýehudile, mesihile en yu'minu lekum ki siziň getirip diniňize, diýanatyňyza getirip iman getirsinler, size ynam etsinler. Wa kad kana fariqun minhum halinki şolardan bir jemaat, şu ýehudilerden bir jemaat. Ne gadar bilanisbet habismişdikler. Yesme'une kelamallah, Allanyň kelamyny eşidýärler. Summe yuharrifunehu, soňram tährif etýärler, manysyny üýtgetýärler, haçandan soňra? Düşünmän etdimka ýok. Min ba'di ma aqaluhu, hakgaý düşünenden soňram, we hum ýa'lemun, halinki bilýärler diýýär, görýäňmi? Bilip durup basyrýarlar bar Hudaý saklasyn, bilýäňmi? Nämeden çyrin? Beter ýagşydan ýagşa ýoraýyn-da. Keý, aý heniz düşündirip boljakýa, heniz aýdyp boljakýa. Bu wagt aýtsak türkmen iliniň köz diýantan gaçamasyn, palan edamasyn diýip şyn ýalak bir uzurly bilen nagadar ha ahun mollany näme edip gezip ýör bilýäňmi basyryp gezip ýörler. Teleke niýeti ýok diýip men beter ýagşa ýöreýin-dä bilýäňmi. Ha. Merdi merdana ýaňky ol Kelalada al kazyň ady näme Hudaýberdi kazy arada ajap bir gürrüň berdi-dä bilýäňmi. Merdi merdana aýtdy. A ol aýtmady diýmäň diýdi-dä. Mugyýet ýokdy diýdi. Şu üçi ýaly aýtdy-da. A ol mugyýet ýokdy diýdi. Men şu wagt sap-sada aýtýan diýip bilýän şu suratynda dillenip aýtdy Allah kabul etsin. Ozam şo taýdan Ve la telbisul hakka bil batyl hak bilen batyly gaçdyrmaň we tektumul hakka haky basyrmaň we entum ta'lemun halyňky siz bilýärsiňiz diýýär Hudaý Taala. Ondan soňraky näme aýat näme diýýär? Ve aqimus salata we atuz zakata werka'u ma'ar raki'in we aqimus salat namazy Kuranda Allah Taala okyň diýmepdir-de. Namazy okyň diýmepdir Allah Taala. We aqimu dikeldiň namaz diýýär-de. Namaz dikeltmek ýa namazy kamyl suratynda okymaklyk. Hudaý Taala Kuranda 21-nji paraň başynda näme diýýär? We aqimis sala. Namaz dogry suratynda ýerine ýetir. Ki inne salate şu namaz Tenhâ anil fahşâi wal münker. Fahşa münkeratdan alyp galýar. Günäkärçilikden şu namaz alyp galýar. Pes onda görä, Hudaý Tagala şeý diýip dur, namaz fahşa münkeratdan alyp galýar diýýär. Haýsy bir adam namaz okysa fahşa münkeratdan alyp galmasa, günäkärçiligi artýar, kemelenak. Haý metjidiň haýýadynda oturyp bak gybat etýär, töhmet etýär. Öňküden düzelenak, şol adamyň namazynyň kabul bolmaýanynyň alamaty diýýär. Namaz dikeltmek näme? Şoň rukusyny, seždesini dogrulamaly. Iňki ogryň terekesi pyýamasda sen nämäň ogrusy diýipdir? Namazyň ogrusy diýipdir-de. Ýa şol namazyň ogrusy näçe bar? Rukusy dogry dä, seždesi dogry dä, Semiallahu limen hamide, Rabbena lekel hamdi dik duran ýerinde aýtmaly. Sahabalar diýýärler, Pyýamasda sen şu Rabbena lekel hamdiden şygadar durardy diýýär. Indi eňiljekgäm näme diýip aýdarsyk diýýär. Şu Semiallahu limen hamide dik dur, Rabbena lekel hamdi şonda aýtda dur. Irady ýok ýagny. Hamden kesiren taýýiben mubareken fi, sünnet nefil namazyndan aýtsaň onki beter gawy. Tasawwurynda bir älem jahan gudraty ýadyňa sal, bir az wagt ýamaçlardan o mana hünärini seždä gitmek bilýäňmi? Namazy dikeltmek diýenleri daşyny dogrulamaly. Namazy dikeltmeli diýen içini dogrulamaly. Içi näme? Şo okaýan zatlarymyz biz dogry okaýmaly. Şu wagt mert bar, mert. Näme manasy bar? Erkek adam. Üstüne okaýsaň näme bolýar? Mort bolýar. Mort bolýar-da. Onda nagt mana fark etýär. Onuň üçin mana-da alhamda, tesbihatda, sen Subhan Rabbiyel Azim diýseň, Azim şeýtanyň ady. Azim şeýtanyň ady. Subhane Rabbi, meniň Rabbym şeýtan pak diýip aýtdygyň bolýar-da. Onuň biziň türkmenlerimiziň aý, aý Hudaý kabul eder diýmesi bar-da. O Hudaý ki ehtiýajy ýok. Şo namaz seni dogrulamaly gardaş. Ýa sen şo wagt şerbet içmeli wagty içmän porty diýip içseň, Şerbet her näce hasiýeti bar aslynda. Saňa derdiňe degmeýär. Namazyň dogry namaz bolmasa saňa peýdasy ýok. Hudaýa ne peýdasy bar oň näme? Sen namazyň dogry bolmasa saňa peýda bermeýär. Perişde ýazyp dur. Bula. Hudaýa sewipdi diýýär. Pygamber Muhammad öz mübarek hadysy bar-da, ukyňyz agyr bolsa, derýadan işläp gelipdirsiň, ranendige edip gelipdirsiň, ukyň agyr. Onsoň şonda namaz okaýanda bir ukyň gelipdir-de najur. Şonda namaz okymaň diýipdir Pygamber Muhammad. Hudaýa sewamaň diýipdir. Belli däl sen namazyň sen näme etseň edäň, bilýäňmi? Onuň üçin namazy jaýly okymaklyk, ruku seždesini dogrulamaly, kyraatyny dogrulamaly we şony düşünip okymaklyga zähmet çekmeli. Namaz okýamyzda manysyny düşünip okymaly. We akymus-salat. Namazy dogry suratynda ýerine ýetirmeklik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nagadar hadislary bar şuň hakynda ki namazy kamyl suratynda okymaklyga bilýäňmi? Sahabany görýär namaz okyýar. Rukusy ýok, seždesi ýok. Okypdyr, okyjagyny okyp salam beripdir Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem tur namaz oky sen namaz okymadyň. Ýene namaz okyýar. Ýene pygamberimiz şoňa şeý diýýär. Ýene namaz okyýar. Oňa ahyr ýa Resulallah men bilýänim şi diýipdir, öwretipdir. We aýdypdyr pygamberimiz wagtyky bir adam Semiallahu limen hamide diýipde bilini dikeltmese Allah Taala nazar rahmaty bilen şol adama bakmaýar diýipdir-de. Ýöne eý Hudaý kabul eder diýen bolan bolmaýar. Halylakem namazyň bir häkisi näme o-da Ma esfele minel ka'beýni minel izar fe finnar diýipdir. Erki adamyň topugy görnüp durmaly. Çe namazda bolsun, çe gaýry namazda bolsun. Pygamberge meňzeş boljak bolup, dört barmak parsadan geçmeli. Hamana şu topuk bolsa, şuň dogry şuň depesinde goýmaly. Şuň dogry şuň depejiginde. Azy-da. Iňki gowsa näme, baldyryň ortasynda. Muny başarmasaň, oňa-da eteräk diýipdir. Muny başarmasaň, oňa-da eteräk. Nahaýatyn erkek adamyň topugy basyryp durmaly däl. Zenananyň namazda topugy basyryp durmasylygy haram dälmi? Şol awraty-da, topukdan etegi awrat däl-de, şeý dälmi? Şo suratynda erkek adamda hetmin topugy bar ahim çi namazda bolsun çi gaýry namazda bolsun sünnet şol pygamber sünneti hetmin şony näme gerek dogry ýerine ýetirmeklik gerek. Molana Muhammed Omar Serbazî rahmetullah bir kitap ýazypdyr. Ol şo kitapda bir hadys getirýär. Ki köp pikire bir şübhe bardy arada. Şo şübhä bir jogap. Näme jogap? Näme diýipdir? O diýýär şo biziň aramyzda aý niýetiň dogry bolsun diýýär-de. Ýüregiň dogry bolsa bolar diýýär-de. O näme diýipdir göz ony. Topukdan eger balak etek gaçsa jaýy ot diýipdir, jähennem diýipdir bilýäňmi? Yzyndan näme diýipdir göz-de? La ýakbalullahu salate rajulin musbil izaruhu. Bir adam ýeke topugyny basyryp namaz okaýsa pygamber namazyny kabul etmeýär diýip dur-a. Ýüregiň dogry bolsun näme bolýar? Sen şol öz oglangyşaň seň söýmeýän zadyňy edip, däde jan meň ýüregim dogry diýse näme diýersiň sen şoňa? Seň söýmeýän zadyňy etýä, seň aýtýanyňy ol edenok, öz halanyny etýä. Aý däde meň ýüregim dogry ahym diýip dursa bilýäň. Bäşini ýabşyryp ýatyň-a sen, dogmaňa çenli diýip, şeýle dälmi? Onuň şu taýdan amaly dogrulamaly, osam niýeti dogrulamaly. Sahaba diýýärdi şol Molana Muhammet Omar Serbazî rahmetullahi ýazan kitabynda, hadys bar, galyň şondan saýyňky, men diýýär, barýadym diýýär. O zamanda biziň balaklarymyz ýaly balak ýokmuş diýýär. Şu jüre ýöne bir loňk geýerlermiş-de. Biziň balak jorgalarymyz pygamberimize kök edipdirler ýöne. Ýa şo şeýle bir zat bar ýöne, şo sen keplemäpdir, ýöne täýit edipdir-de. Keplemäpdir ýöne. Özüň geýmäpdir, ýöne keplemäpdir ýöne. Bolsa men barýadym diýýär, ýaňky balagym şu izar diýýär, sallagyldy diýýär-de. Onsoň şondan yzyndan biri Göňe çek balaň diýip diýýär-de. Onsoň şu dolanyp dolanmakam meň niýetim dogry diýdim diýýär-de. Şeýle gözem pygamberimiz. Oň pygamber sen men saňa ol dämi diýipdir. Şeýle göz dedim diýýär, dogry baldyryň ortasyna düşdük diýýär. Men saňa olgu dämi diýip diýýär, bilýäňmi? Sen şo biziň jawallamyz zatlarymyz bilen söz pitasyndan bir ekiz, arkasyndan bir ekiz, öýüne barsaň bir ekiz. Palan hananda, palan nawazende, palan palanyň gel, öni olgu gara bilýär. Biziň olgumyz kim? Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellem. Halafe peýgamber kesi reh guzid, ki hergiz bi menzil nehahet resid, mependar Sa'di ki rahi sefa, temerreb juz der peýi Mustafa. Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň yzyna düşmeklik gerek. Nebsiňi döwmeli-da. Nebsiňi, pygamber şeý diýipdir aga, şondan görende kim bar? Halk her näme diýsin. Şo men elhamda hoş bolýan-da, ja, jamada şu wagt bar-a, sakgalyna tyg urmaýan indi beter käniligidi. Aňlaýaňmy şony? Kümmede gitýäň, akyla gitýäň. Ha, sakgala tyg urmaýan beter käniligidi. Näme diýip? Hop, millet şuny bilmeýärdi-da, bilýäňmi? Ho, abaýly aýdaňda bar-a, ho, oda galdy-da, bilýäň. Ho, sakgal goýmaly diýdi, he. Ulakan duşman kim ene-atamyz. Aýally o gapdaldan. Agly tozan öýüň özi. Ki baba, şu Muhammedi Mustafaňky şi. Bilýäňmi? Şu pygambarymyzyňky şi. Şu dogry musulmançylykda höküm şi. 118-lenji aýat bar, Sure-i Nisany okyly, Sure-i Nisany oky. Şeýtan näme diýýär? Wa la amurannahum. Eý Allah diýipdir-de, men seň bendeleriňe dessur bererin. Fele yugayyirunna halkallah. Sen Allaň ýaradanyny üýtgetsin. Men dessur bererin. Allaň ýaradanyny üýtgetme diýýärler näme? Şu sakgala tyg urmaklyk, şi Allatanyň ýaradanyny üýtmeklik, kamyl sogabyna bolsaň ine öde şu gapdaldan bir tutum. Bu gapdaldan burutdym, etekden-de burutdym. Hany motordan münüp gelýärkäň şeýdip gelýär-de özi bilýäňmi? Ol okan goç ýalak bilýäňmi? Babar et bar ahyryn şeýdip gelýär-de özi. Aňyrdan duran bir haýbat özi bilýäňmi? Hawa, çopanym. Namaz we akymus-salat namazy bedende dogry ýerine ýetirmeli. We atuz-zekat Hudaý aýtýar zekatyňyzy beriň. Werkeu me'ar-raki'in ruku etýänler bilen ruku ediň diýipdir şol bir. Ýene näme namazyňyzy jamaat okyň diýipdir. Hop Allatagala şy ýehudilere gelip şu ortada wede şurada hupby jah bar, hupby makam bar, haky hak diýip bilmän durlar, hak bilen batyl gaçdyryp durlar, haky basyryp durlar. Gelip şu ortada Allatagala şo namazy buýurmasa näme? Onda şu namaz adam dogrulaýada. Şu namazda azajygy nebsiňe bir ters zat bar, bäş-on daga gymyllaman durmaly. Halanyňy edip bilmeýäň. Bäş-on daga. Şoň özi nebsiňe ters. Ukyňdan galýaň. Işiňden galýaň. Ýadaw-da bolsaň, şu nebsiňe ters adam zadyň dogrulanmaklygyna sebäp. Şu namazy dogry suratynda ýerine ýetirmeklik. Mal näme? Mal hubbe, zekat näme? Hubbe ma, mal bar-da. Malyň barahym muhabbeti bar-da. Akgada dos oglan bar. O Ahun aga şu zekat berjek bolsaň emmanyň etine kesiljek ýaly şu diýýär. Agyr degýän bolmaly höwren. Emmanyň da şu etine kesiljek ýalak diýýär-de bir 5 million palança diýýär zekatym bolanda diýýär berjek bolsam bir diýýär maňa şu agyr degýär diýýär. Emma Pygamber Hudaýam näme diýýär? Haýsy mal heläk bolupdyr diýýär, şoň zekaty berlenlerdir diýýär-de. Şu zatlara adam näme teýýarlaýar? Metjitden galmasyzlyga näme teýýarlaýar? Adamda iki zat tapylsa, adamzat teýýar bolýar her bir amala. Birä umyt, bir-de gorky. Näme? Birä umyt etmeklik, bir-de gorky. Öňde bir tebligylarymyzyň biri bi bimarystana birini soramana barypdyr. Onsoň o dükder şu tebligydan geň galyp, siz näparyň adamlary razy etýäňiz? Oglan şoň üç gün goýup gitýär, 40 gün goýup gitýär, dört aý goýup gitýär. Näparyň razy etýäňiz şu adamlary diýipdir-de. O-da diýipdir, siz adamlary razy etýäňiz, külýesini çykarýar, kalbyny hak etýär, elini kesdirýär, barmagyny kesdirýär. Siz näme razy etýäňiz diýipdir. Onda biz şoň zererini aýtýas diýipdir. Muny kesmeseň yzyna bar. Ony etmeseň beýle bolýar. Biz-de şeýtýäs diýipdir. Namaz okamasaň şeýle bolýar, diýanatyň dogrusy beýle bolýar, peýdasyny zererini aýtýas, adamlara düşündirýäs, özleri goýup gitýärler diýipdir. Adamlar haýsy bir zat, başga ýerden urun-da, gerekli daşyň agramy ýok-da, Sen bir zady gerekli bilseň, sen şoň üstüne der dökmeklik, zähmet çekmeklik, iň hema aýlykly adamda, äwwel usap işe barjak bolup başyna gaý. Şeýle? Ha. Onça durusynda bar ahym, gyýbat iýmejek bolup başyna gaý. Hatda gyýbat iýjek-de bolsa dost meňkini alamat turawur diýip başyna gaý. Nämeden üçin? Şu aýlykdan galjak ýaly, şeýle dälmi? Şu günki günde biz öz ämallarymyzda şu iki zadyň gözüň öňüne alsaň, Taatymyzda sogap bar, etmesligimizde azap bar, hem dünýäň azaby bar, hem ahyretiň azaby bar, sen şoňa hotdykat näme etýärsiň? Teýýar bolýaň. Wa akymus-salah, namaz dogry suratyny ýerine ýetiriň, wa atuz-zekat, zekatyňyzy beriň, werke'u me'ar-raki'in, ruku etýänler bilen ruku ediň diýýär. Namazdan şytaly Hudaý rukuny getiripdir. Näme diýip? Çün ýehudiler şu wadyň özünde-de namaz okaýarlar. Şolar kafir-de bolsa Hudaýa imany bar-da. Kyýamata imany bar. Jennet jähenneme-de imany bar şolaň. Ýöne pygamberimize imany ýok. Kurana imany ýok şo zaten kafir diýilýär. Şolar şo namaz okaýarlar inim olaň namazlarynda ruku ýok ýöne. Men bir bir klip gördüm namaz diýip namaz okaýarlar alaň talaň ýüzin düşüp ýatyr görseň bir form bolýarlar namazlarynda. Ýöne rukulary ýok. Allah taala şolara näme diýipdir? Musulman boluň baryň namazy jamaat bilen okaýyň diýip. Namaz jamatyň ähmiýeti beter göňde ýaly. Nälekim şulara bir hadys okyp bereýin. Pygamber Aleyhisselamyň mübarek hadysy bar. Ki Ibn Mesud radıyallahu anhu diýýär-de, Men sarrahu en yalqa en yalqallaha gadan muslimen. Her kim şoňa umyt etýän bolsa ki, ertir kyýamat gün Allah Taalaga muslimen, musulman sataşjak bolsa, felyuhafiz ala haulâ salawat diýipdir. Şu bäş wagt namaza gaýym bolsun, ha nirde? Haýsy ýunadi bihinne diýipdir. Haýsy bir ýerde ki şoňa azan edilýär diýipdir, bilýärmi? Her kim musulman bolup Hudaý Taala sataşmaklyk umydy bolsa, näme etsin şo namazy ol bir ýerde okaýança jamaat edilýär bilýäňmi? Namaz jamaatdan galmaklyga ozur palança ozur bar. Ýok däl, meriz bolýaň, Hudaý Taala ýetişmän galýaň. Haýsy bir mäzuretler bolýar-da. Emma wagtyky uzur bolmandygyka bu namaz jamaata beter gaýym durmaly, üç nefer Alla Taala lanat etýär diýýär. Üç nefer Alla Taala lanat etýär diýýär. Biri bir zenana jany sag keýpi kök, düşege çagyrylanda gelenak. Biri bir ymam ki millet şoňa şeriat taýdan narahat. Hak aýdypdyr zena narahat bolsa bolsun, ýok. Şerigat taýdan reba iýýär, bir zat etýär, millet şondan narahat, bu-da zoruna salyp näme etýär ymam bolýar diýýär. Şony Alla Taala lanat etýär diýýär. Üçünji näme? Azan çekilip durka metjide barmadyk adam. Şony Allatagala lanat etýär diýýär. Özüňe-de basaňda şeýle-dä. Isleýän şo özüňe basmaly. Sen şo ogluň çagyrýaň, gyzyň çagyrýaň, gelenak. Näce bolar sen şo bilen günüň? Bir çagyrýaň gelenak. Aňry ikisi üç tarap çagyrýaňda. Yzyndan sesiň galýar. Hudaý Tagala zor çagyryp dur, bilýäňmi? Oňam şo taýdan namaz jamata gaýym durmaly. Megerem ki bir ozur bolsa, bedgaty etigaty bolup barýarka inden namaz okyp bolmaýan bolsa o gürrüň aýra bir gürrüň, bilýäňmi? Oşa namazda biziň dünýämiz ahyrymyz bar. Pygamber Aleyhisselam näme diýýär? Her kim bäş wagt namaz jamatyna gaýym bolsa, Alla Tagala şony bäş orun sylajak, a o näme? Dünýäň daran dirinden çykjak diýipdir. Nusga şy. Işiň bar, haýsy bir işiň bolsun, sen şu namaz wagty gelende namazy okla, şo işiň hotdy-hot gawy öweçýär. Şoň bir adam iki bäş wagt namaz jamatyna baranda diýýär, perişdeler şol adamlaryň kömekçisi diýýär-de. Perişdeler gelip şoň işine kömekleşýärler diýýär. Haýsy bir işiň bolsun, pençer gizet duň, haýsy bir iş bolsun, namazy okla, yzynyň bereketi-de artar, işiň-de ýeňil Hudaý Tagala tökeder diýýär. Ve akimus-salah, namaz dogry suratyny ýerine ýetiriň, ve atuz-zekat, zekaty beriň, werka'u ma'ar-raki'in, ruku etýänler bilen ruku ediň, ýa namaz jemaat okyň. Soňram Hudaý Tagala şolardan, şol ulamalaryndan Allah Tagala nägile bolupdyr, narahatlygyny aýdypdyr. Ate'murunennase bil-birri we tensewne enfusekum we entum tetlunel kitab efela ta'kilun Ate'murunennase bil-birr Aýa siz adamlary gowulyga buýurýarsyňyzmy? We tensewne enfusekum Özüňizi ýatdan çykarýaňyzmy diýýär. Şu tada ýehudilerden adamlar barmyşdyk ki, musulmançylygy töwereklerine tabşyrarlarmyşdyk. Musulman muny ajap etdirsiň, oňartdyrsyň. Bizä biraz mäzüretimiz bar, gawy dindir şo, gaýrat ediň, gidiň diýerlermişdik-de. Dogry din şu diýermişdik, bilýäňmi? Emma özlerine ozur getirerlermişdik. Allah Tagala näme diýýär? Ete'murunennase bil-bir, adamlary siz gawa buýurýaňyzmy? We tensewne enfusekum, hany ki özüňizi ýatdan çykarýaňyzmy? Sen iki halky namaza buýurýaň, dine buýurýaň, diýanata buýurýaň, sen nädip özüňi ýatdan çykarýaň diýýär, bilýäňmi? Ve entum tetlûnel kitâb, hany siz kitaby okyp durduňyz, siz bi ilim adam däl, efelâ ta'kilûn, siz aý akyl etmeýäň şu etýän işiňize diýýär. Hop, olar sen gawy adamdan gawy adamlar edip gitip barýar, sen-de şolara gawy diýip durduň, täý diýip durduň, özüň etmesizligiň näme diýýär. Şu kitap kime-de bar, bize-de bar. Eýne Hudaý Tagala seni özüňe aýdyp duran diýip düşünmeli Kurany. Özüňe aýdyp dur. Maňa saňa näme Hudaý Tagala näme diýýär? Ete'murûnennâse bil-bir. Adamlara gawy bol diýip özüňi ýatdan çykarýaňmy diýýär. Biz halka dawat berşimiz ýalak, özümiz hem gawy bolmaklygy aladamyz etmeli. Elbetde bu kepiň manasy bu däl. Ki men hemme aýtýanymy edeýin, ozam halka gawy aýdaýyn. Eger şeýle bir zat kanun dörejek bolsa diýýär Ymam Gazaly rahmetullahi aleý, ýa galyban Ymam Malikiň-de kepi bolsa bolar. Onda küllen hiç kim ýagşa çagyrmaly däl bolýar. Şeýle kim günäkär bolýar-da. Her kimde günäkärçilik bar. Eger gara bolsa hemme etýän gawyňy etip hiç günäkärçilik etmän halky ýagşa çagyrma bolsa, onda hiç kim hiç kime zat diýmeli däl bolýar. Şonuň her kimde kemçilik bar. Belki bu kefiň manasy näme şiki o-da ete'murunennase bil adamlara gawyny edip özüň ýatdan çykarma. Özüňde alada bol, özüňde dogrulajak bol. We şu suratda şu hadysda-da geligli. Hadysda Enes radiyallahu anhu diýýär, Kulna ýa Resulallah diýdik diýýär. Hawa. La na'muru bil ma'ruf hatta na'malu bihi kulli. Ýa Resuly Huda, ýagşa çagyrmaýylmy? Hemme ýagşylary ede-ede. Ýogsam ýagşa çagyrmaýylmy? Wa la nenha anil munkar. Telekeden gaýtarmaýylmy? Hemme telekeden göwrämizi çekmesek. Ony Pygamber ýok diýipdir. Bel muru bil ma'ruf. Ýagşa çagyryň. Wa illem ta'malu bihi kulli. Hemme gawyny etmeseň-de, käwagt namaz jamatdan galýaň, delil ki namaz jamatyň hakyna tabşyrmaýly. Käwagtda namazyň hutaýy bolýan bolsa-da, Aý, mene özümde kemçiligim bar, binamaz gezip diýýär. Ýok, şoňa aýtmaly. Belki Eşref Eli Tani rahmetullahi näme diýýär? Men haýsy bir amalda kemçiligim bolsa, şony halka aýtýan ki, Hudaý Tagala meň wujudymy döretsin diýýär. Tensewne enfusekum, özüni ýatdan çykaran zady ýok. Özüni-de dogrujak bolup başyna gaý. Emma arada hata etýär, haýsy bir amal, hamana ferezen bir sigar çekýär, garar däl ki, şu sigaryň manasynyň günäligini halka aýtman dursun. Tirýek çekýär, garar däl şu tirýegiň günäkärligini aýtman dursun. Şony tirýek çekmek bir günäkärçilik, ony aýtmasyzlyk bir adama ol aýratyn bir günäkärçilik bolýar. Wenhew anil munkar, telekeden-de gaýtaryň, we eger çenliki hemme günäkärçilikden göwräňizi çekip bilmeseňiz diýipdir. Ate'murunennase bil birr, aýa adamlary gowulyga buýurýarsyňyzmy? We tensewne enfusekum, halyňki özüňizi ýatdan çykar, özüňizi ýatdan çykarýarsyňyz. We entum tetlunel kitab, halyňki siz öň kitapda okyp durduňyz, ylmyňyz bar. Efela ta'kilun, aýa siz akyl etmeýärsiňizmi diýýär. Hadyslarda gelýär-de, Resulullah aleýhissalam şebi Miraçda ki, Allah Taala şony jennete garşy alyp gitýär. Asmanda jennetler bar, şolary kökezip. Soň jähennemi kökezýär. Şonda men ne gördüm diýýär ki, nagadar adamlar dodaklaryny gaýçy bilen kesýärler diýýär. Bir kesme däl-de, zor kesýärler, bilýäňmi? Zor kesýärler. Bu wagtda musulmanlar bilen kafirleň bir içtimasy bolupdyr diýýär-de. Musulmanlar-da bar içinde, kafirler. Jelese ýene kafirleňki miskin. Onsoň şu kafirler, ähli ilim, ähli ilim kafirleň biri turup, siziň Kuranyňyzda bir zat diýipdir, jähennem bar diýip aýtýaňyz. Ýanmaly diýip aýtýaňyz, şi ylma ters diýipdir. O näce ters? Onda ilim şuny aýtýar, adamzadyň bedeni ýüzden 75, 80 ýansa dige derdi bilmeýär. Tamam bolýar. Dert dige esas edilmeýär. Hop sen jähennem diýen zadyňa düşsek, biz ýansak ýanarys. 75-e barar, 80-e barar dige ýandyk ýanmadyk bize parh edenak. Nähon ebedi ýanmaly diýip aýtýaň diýipdir bilýäňmi? Onsoň şonda şo taýda şo alym aýaty Kuran okaýar bilýäňmi? Kullama nadijat juluduhum baddelnahum juludan gaýraha liýezuqul azab. Kullama nadijat juluduhum her wagty ki olaň hamlary ýana-ýana bişende, baddelnahum juludan gaýraha ondan başga Hudaý Tagala et bitirjek, ham bitirjek, nämeden çürim, liýezuqul azab ta azaby dadar ýaly diýýär. Şonda ýaňy käfir musulman boldy. Kuran nagadar bir kamyl kitap, Kitap kyýamata çenlim hemme zada näme bolupdyr içinde? Jogap gelipdir bilýäňmi? Onsoň şonda men gördüm diýýär, ki nagadar adamlar bar şo jähennemde ýanyp durlar, dodaklaryny gaýçy bilen kesýärler. O men ýa Jebreýil bula kim diýip aýdamda, onda bula seň ummatyň wagyzlary diýip diýýär bilýäňmi? Nesihat berýänleri ki özleri aýtýarlar halka, emma amal etmeýärler diýýär. Bu däl ki özi aýdyp alada saba arada hata ki o ki her kimde bolýada bilýäňmi? Ýok halka aýdyp Aslan amal edenok diýýär. Şu günde dost oglanlaryň biri bar ahyryn. Dost oglan diýýär, şu gün tanyş bolduk. Ýalançy bolmaýyn. Zeň urdy-da şu gün. Hom ol palan ahun näjüre diýýär. Ha. Men diýýär, jelesä bardym diýýär. Mowluda bardym diýýär. Onsoň bär ýandyryp, ýandyryp bir gürrüň berýär diýýär. Peleke gaçmaly, falan etmeli diýip diýýär. Soňra men şi oglan şoňa bir zat boldy, doga almana bardym. Kime barmaly? Palan ahuna bar. Men-de bardym diýýär, heleýine. On hany bu diýdim diýýär. Gitdim bir ýere, baramda ýok. Onda alan geler nirde? Dahy ýok aýlan heleýleň orta arasynda gürrüň berip otyr diýýär. Heleýleň orta arasynda. O tada berýän gürrüňi näme? Bu tada aýtýan zady näme? Bilýäňmi? Etýän amaly näme? O şi gaty bir ýalňyş ýani. Şula ol bir wagyzlar eke aýdyp etmeýänler şola diýipdir. Hatda hadysda gelýär Pygamber aleyhisselam diýýär-de, nagadar jennetile, şo jennet bilen jähennem arasynda perde bar-da. Eý şu wagt daşary gyzgyn içeri sowuk bolşy ýaly, arada perde bar, o tanyň gyzgyny bu tak geçmeýär, bu tagyň sowugyny bolsa o tak geçmeýär diýýär. Şonda şo jennetile nagadar musulmanlar görjek, ulumalar görjekler, eý, sen nä ýanyp duň? Sen nädip ýaň? O sen aýtdyň men düzeldim. Onda saňa aýtdym, özüm etmedim diýip aýtjak diýip. Sen aýtdym, saňa aýtdym, size aýtdym, siz meň aýdanymy bilen düzeldiňiz. Emma men, men malahym öz aýdanymy özüm etmedim diýip diýýär. Şo suratynda şoňa beter gaýym bolmaklyk gerek ýa. Hawa. Ate'murunen-nase bil-birri aýa adamlary gowluga buýurýarsyňyzmy? We tensewne enfusekum we entum tetlunel kitab halyňki siz kitapda okaýarsyňyz. Afala ta'kilun aýa siz akyl etmeýärsiňiz, oýlanmaýarsyňyz diýipdir bilýäňmi? Soňram ýene-de nusga näme? Westa'inu bis-sabri was-salah we inneha lekebiretun illa alel-haşi'in. Ýene şo namazy berýär. Sabyrdan, namazdan kömek alyň we şu namaz ulakan zat kimlerden çynym? Meger haşy adamlardan çynym. Hany wagtymyz bolup bardy. Tada Westa'inu bis-sabri was-salade bu gözüňe döneýleň nagda istidlal etýärler. Hudaýdan gaýry çagyrmaly bolsa Hudaý tagalaň öz namazyndan kömek al diýipdir diýýär-de. Düşünýäňmi aýtýan zadyma? Öwülýalar çagyrmaly bolsa, şehitler çagyrmaly bolsa, Hudaýdan gaýry çagyrmak dogry däl bolsa, ine Hudaý tagalaň özi namazdan kömek al diýipdir diýip aýtýar diýýär. Sen oturan ýerinde, eý namaz aga meň dadyma ýetiş diýýäň bolsa sen. Sabyr. Sabyr aga meň dadyma ýetiş diýýäňmi? Näme manasy bar? Ine lekin bir kitapda şu zady ine şu günde ýamaşa okyp çykdym şuny. Şunda-da diýýär Allahdan ene kömek etmeli bolsa diýýär. Hazreti Isa aleyhisselam öz ýaranlaryna men ensari ilallah diýipdir diýýär. Allah'ın ýolunda maňa kim kömekçi diýipdir diýýär. Baba Isa aleyhisselam şu ýaranyndan düýbündäkiden kömek alypdyr. Sen o ölüp giden adamdan kömek aljak bolup ýöňe. Istidlal nirde bolýar? Isa aleyhisselam kimden kömek alypdyr? Ýanyndakydan kömek alypdyr da. Men ensari ilallah kalel hawariyun nahnu ensarullah. Hawariler biz Allah'ın kömekçisi diýip aýaga galypdyrlar da. Hop, olar ýanynda mislik. Biziň dawamyz kimiň üstüne? O ölüp giden adamlar. O dünýede gezip ýörler, jenneti görüp ýörler. Sen habarsyz dirini çagyraňak. Şo felekede biri oturman kebap iýip oturan bolsa, sen şony çagyrarsyň. Adam sen habaryň ýok. Şoň habary bar bolsa telefon bilen bir zat bilen. Hadi telefon tutman no habar. Sen çagyrýaň şony. Habarsyz, habarsyz dirini hiç dünýe çagyraňak. A biziň bir inimiz bar ýolma salýan bilýäň. Awal dessany aýtdym däl. Inimiz bar ýolma salýanda bu bir ahun aga işini etýär bilýäňmi. Oňa bir gün diýýär, ony inimiz biziň agydamyzda bir Hudaýa sygynmaly. O ahun aga-da olardan. Oňam syrlyny bar ahym bir aýlap han getirip goýdum diýýär, munuň ulakan lülele bar diýýär. Oňam bu ahuna bir zat diýjek bolup diýip syrlyň üstüne mindim, lüleniň üstüne mindim. O 2 kilometrde aňryýarakda munda bir iýmen sesi bar. Muhammet hojam diýip gygyrýan haby. Çoban o-da. Oňam ol ýaňky ahun aga, Öý, ýolmaň palan nädipdiň diýipdir. Düş diýipdir. Muhammet hojam eşegiň diýipdir sen sen diýipdir. O-da diýipdir, sen daşman kakany çagyryp men eşeýe diýip diýipdir. Şaýat o-da eşitsin-dä diýipdir. Iki hepdeläp ahun aga men bilen gahar boldy diýýär. Kepleşen agamy diýýär. Bir kep aýdypdyr-da, makul kep dälmi? Daşman kakany çagyryp berse eşitse eşidän boldy diýip. Hala çopan iki ýyl şaýat eşitsin-dä. Diri, hala habarsyz şony çagyryňda nädipdiň ýolmaň palan diýelde. Bilýäňmi? Sen indi öli. O, ölüp gidipdir. Jenneti görüp ýatyr, hur gyzlar bilen gezip ýör. Sen ondan näme isleýärsiň ahymy? Habarsyz ölüleri çagyrýarlar. Allah Taala towfyk bersin. İnşallah galan dersleri indiki dersde ederis. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Saňa-da Hudaý eşitdirsin.